Hemmeňize salam, hormatly tomoşaçylar. Döwrebap kanalyma hoş geldiniz. Bu videoda galam we klawiatura hakynda bir näçe gyzykly maglumatlar aýdyp berjek. Geçen günlerde Zaman gazetinde elde yazmak öwrenmäge ýardam eder habaryny okudum. Bu habary gysgaça aýdyp geçeýin, habaryň dolu görnüşini videonyň düşündiriş bölümine goýaryn, şu tadan okap bilersiniz. Bu habarda aýdylyşyna göre Norwegiýanyň Bilim we Teknologiýa Uniwersitetinde bu barada giňişlerin ilmi iş taýýarlanypdyr. Geçirilen ilmi işde synaga 12 çaga hemde uly ýaşlylaryň 12 gatnaşypdyr. Synaga gatnaşanlar ekrandaky ýazgyny galam ýa-da klawiatura arkaly göçürip alypdyrlar. Netijede bolsa, galam bilen ýazylan pursatynda adamlaryň beýnesiniň has işçiň bolýandygy ýüze çykarylypdyr. Bu habary okan soň galam barada gözlek geçirdim we tapan maglumatlarymy siziň bilen paýlaşmany makul bildim. Siz gündelik durmuşunuzda bellik edeninizde galam ýa-da klawiatura bularyň haýsysyny ulanýarsyňyz. Men bazara sowda etmege gidenimde näme satyn almagydan ýatlamak üçin telefonumyň bellik programmasyny ulanýaryn. Bu arkaly näme satyn almagydan ýatdan çykarmaýaryn. Bu we şuna meňzeş amaly aýratylyklar sebäpli her gün galam we kagyzdan daşlaşýarys. Bu gidişi durduydum we mundan beýlek ýazgylarymy galam we kagyz bilen saklamany makul bildim. Klawiaturada has çalt ýazyp bolýan bolsa, näme üçin haýal ýazgy usulyny saladyň diýip sorarsyňyz. Sebäbi ýazmak, diňe ýazga almak däl. Aýdanylaryň hemmesini dakyk ýazyp bilmediňimiz üçin has ünsli diňläp, düşünmäge we täzeden ýazmaga synanyşýarys. Hemme zady däl, manysyny, mazmunyny, özüni ýazýarys. Biz kompýuter däl, biziň işimiz maglumaty ýygnap saklamak däl. Eşlenlerimizi soň ýada salmagy öwrenmek üçin bellik alýarys. Soň seretmesek de, galam bilen kagyza bellik alan wagtymyz, beýnimiz maglumaty diňeje göçürmek ýa-da saklamak ýerine ony işläp başlar. Galam bilen kagyza bellik edenimizde göndüren dizaynymyz bar. Bu dizaýna gol ýazma diýýäris. Bu dizaynda ökte bulanlary kaligraf diýip adlandyrýarys. Gol ýazma edil ýetip barýan sunugat ýalydyr. Gol ýazma öz boluşlugymyzyň bir böllegidir. Edil barmak izimiz ýaly, bu hem bize mahsus. Şonuň üçin hem elde ýazylan ýazgy gazetleriň evlerinde edilip bilinir we netijeler subutnama hökmünde kabul edilip bilinir. And recurring characteristics. Letter formation. Placement on the line. Spacing. Häsiýeti seljermege sinanýan grafologlaryň pikiriçe, beden diliniň beden dili ýaly gol ýazma dili hem bar we ol adam şahsiýetleri barada maglumat berýär. Bu ýazgylarda adam bolmagyň ähli aýratynlyklary, renkleri we dördüligi bar. Hemmesi bir meňzeşdäl. Hatda 8 ýaşyňyzda mektepde ýazan ýazgyňyz ýa-da mektepde anketalara ýazan ýazgyňyz, gaharly, şadene wagty ýazan ýazgyňyz biri-birinden tapawutlanýar. Ýöne bir meňzeş. Siziň bilen üýtgeýär. Onda häsiýetiňiziň izleri bar. Başka eliňiz bilen ýazsaňyz ýa-da başgaça ýazjak bolsaňyz, siz özüňizi gizläp bilmersiňiz. Bu ýazgylary klawiatura arkaly ýazylandyryny göz öňüne getirin. Nähili zatlary ýitirýäris. Professorlaryň aýtmaklaryna göre, el bilen ýazmagyň beýnimiziň käbir bölümlerinde has köp işçiňlige sebäp bolýandygyny we galamy kagyza degleningizde, ýazgyny göreningizde we ýazylan wagty çykan sesi eşleningizde bir näçe duýgunyň hereketi geçýändigini aýdýar. Netijede galam bilen ýazyp öwrenen adam has gowy öwrenýär we ýazylyp öwrenilen zat ýatdan çykmaýar. Galam we klawiaturanyň özlerine göre iki usulynyň peýdaly we ziýanly täsirleri bar. Netijede men sowda sanawymy saklamak üçin telefonumyň bellik programmasyny ulanmaga dowam ederim. Ýöne döredicilik işlerimi, dizaynlarymı we ýazgylarymı dünýäniň iň köne we iň giň ýaýran tehnologiýasy galam bilen saklamany pikir edýärin. Siz öz ýazgylaryňyzy galam ýa-da klawiatura bularyň haýsysy bilen ýazýarsyňyz. Bu videony öz dostlaryňyz we ýakynlaryňyz bilen paýlaşyň. Goý olar hem habardar bolsun. Meň kanalyma agza bolun. Bir başga videoda görüşýänçek sag bolun.